Hormat prezidentimiň kalp gözellüginden rowanşanyp, dünýäniň iň bir owadan şäherler bilen bäsleşen Aşgabat şäheriniň ajaýyplygyny bugun kun görmäge göz gerer. Aşgabat dünýäniň iň bir owadan şäherleriniň biridir. Aşgabat şäheriniň döramegi resmi ýagdaýda 1881-nji ýyl bilen tenelenýär. Türkmenistanyň paýtagty Aşgabatyň gadymy taryhy bar. Aşgabatyň 15 kilometr gün mataryny UNESCO-nyň umumy adamzat mirasynyň sanawyna girdilen köne götäde Nusoy şäherleriniň galalary ýerleşýär. Aşgabat şäheri deňiz derejesinden 214-240 metr belentlikde ýerleşýär. Günörtü tarapyny köpetden ajaýyp bu belent dağ gerişleri goşaýar. Demirgazyk tarapyny bolsa garagum sehras tutýar. Milli liderimiň Aziýanyň merjen şäheri bolan Aşgabaty jennet mekanyny öwürmek meselesi öňümizde goýan maksatlarymyzyň esaslarynyň biridir diýip ulu huju bilen belleşýär. Aşgabat Merkezi Aziýanyň merjer hökümine ikrar edilip, Aşgabatyň syýahatçylyk şäherleriniň bütün dünýä federasiýasynyň agdalygyna kabul edilmegi bolsa, türkmen halkynyň milli buýsunçyny urulýar. Aşgabatyň gurulşygyny ýokary derejede alınıp barlýanlygyny göreninde, hormat prezidentimiň şäher urulşyk maksatnamasynyň näme derejede gymmatlydygyna, uly germe eýedigini düşünmek bolýar. Çünki gözel Aşgabaty dünýäniň iň ösen döwletleriniň paýtagtlarynyň, beýik şäherleriniň derejesini gurmak we täze belentlikleri götürmek, hormatly prezidentimiň şäher urulşyk çözgütleriniň baş maksatnamasyny düzýär. Hormatly prezidentimiň ajaýyp başlanýçlary bilen paýtagt şäherimiz gözelleşýär. Hemde dünýäniň iň bir ösen döwletleriniň paýtagtlary bilen bäsleşýär. Türkmen halkyny eşeretli durmuşda ýaşadýan hormatly prezidentimiň jany sag, ömrü uzak bolsun. Watanymyzyň gözel paýtagty, ak şäherimiz Aşgabatyň şan şöhraty asyrlara ýansarsyň.